Yaponiýanyň paýtagtyna ýerleşen Oçurt konsert merkezinde Türkmenistanyň bu ýurtdaky medeniýet günlerini hemde Pekim paýhasy ummany magtumuly Praga diýilip oglan edilen ýyla bagşlanan şäherleň açylyş dabrasy boldy. Oňy öňü syratyna konsert merkeziniň eýwanynda gahrman arkadamyň we hormatly prezident bilen kitaplarynyň we Türkmenistanyň amaly haşam sunugatynyň eserleriniň sergisi guruldy. Açylyş dabrasyny we serge Yaponiýanyň parlamentiniň deputatlary, ministrlikler we beýleki idaralaryň jemgyçilik guramalarynyň wekilleri, ýokary okuw mekdepleriniň ýolbaşçylary, daşary ýurtlaryň Yaponiýadaky diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşçylary hemde bu ýerde okuyan türkmen talipleri gatnaşdylar. Açylyş dawrasyna ýananlar gahrman arkadamyň we arkadagy gahrman serdarmyň kitaplaryna, şoňalama gelin ýylymyň elhünärleriniň önüm bolan milli eňneşiklemede uly gyzyklanma bildirdiler. Munyň özi milli gymmatlyklamadyň ýokary kemillik derejesiniň dünýädäki iqrary bolmak bilen birlikde hormatly prezident bilen medeni diplomatiýatynyň barha ruwaşlanýanyna alamatlanýar. Soňra Türkmenistanyň Yaponiýadaky medeniýet günleriniň işine badyrga berildi. Açylyş dawrasyna hormatly prezident bilen hemde gahrman arkadamyň watanymyzy üstürmek uğruna alyp barýan içeri hemde ýurdumyň daşary syýasy ugry, sewda, ykdysady we medeni insanperwer uglarda gazanylan üstünlikler, şeýleheme döwlet başçylarynyň dostlukly türkmen ýapon gatnaşyklaryny hasam pultranyrmagy uly ähmiýet berýänligi nygtalyp belenildi. Soňra bu ýerde Türkmenistanyň medeniýet we sunugy satlary türkmen hem ýapon dillerine aýdym salar bilen çykyş etdiler. Çykyşlary oňa gatnaşyjylar tarapyndan uly şowkun we el çarpyşmalar bilen garşalandy. Orchard konsert merkezinde ýanynyň aýdym salardan soňra türkmen milli libaslarynyň görkezilişi boldy. Bu ýerde görkezilen milli libaslar we gelin ýylymyň eli işleriniň önümi bolan keşdelemedi. Bu ýere ýanynyň dürli halklaryň wekillerine uly gyzyklanma döretdi. Saparyň şäherlerine Yaponiýanyň medeniýet işleri boýunça agentliginiň ýolbaşçysy bilen duş geçirildi. Duşukda ilkinji nowbaty iki ýurduň arasyndaky medeni gatnaşyklaryň ösüşi hemde oňa geljegi barada gurrun edildi. Türkmenistanyň Yaponiýadaky medeniýet günleri we Pekim paýhasy ummany magtumuly Praga ýyly münasibetli geçirilen medeni şäherler bu ýurduň Skuba şäherindäki Novakhad binasynyň öz bolşly bedegine urildi. Türkmen hem Yapon dillerine ýanlanyny aýdymlary dinleýijileri öz jadyly owazyna maýil etdi. Ol aýdymlarda gahrman arkadamyň hemde arkadagly gahrman serdarmyň tagallalary bilen türkmen sunugatynyň medeniýetiniň dünýä eşkär bolýanynyň nowatdaky subutnamasyna öwrüli. Şoň üçin hem o ýerde ýanlanan türkmen owazynyň her birini uzak hem şowkunly el çarpyşmalar bilen garşylandy.